Halypam, höýge nırk ketip bolurmy? Söýüp satyrmaly däldir. Ol ýürekden paýlanmaly. Ýöne gynalsagam adamlar ýagşy niýet bilen morda söýgülerini nırk kesýärler. Halypam, yaman niýetli bolsa oňa düşünip bolýar. Ýöne ýagşy niýet bilen söýüge nädip nırk kesip bolýar? Dinle Salih. Bir wagtlar iki dogan bar ekeni. Biri dana ahunyň şägirdi bolupdyr. Ol wagtyň geçmegi bilen ahunyň kämilligine hayran galyp oňa benni bolup galypdyr. Soň bolsa ol doganyň ýanyna gelip şey diýipdir. Men Halypam kitapxanalarda näçe ilim mar bolsa olaň baryny bilýär. Aýratyrym oň köňli şeýle bir syzygyr bolan älimde bolup geçen ähli hadisalar oňa mälum bolýar. Munçu öwgüden soň oň elbetde üýtgeşik bir teklifi bar bolmaly. Gut şeýle. Gel senem men Halypama şägirt bol diýipdir. Onu dogan näme jogap berdik ha? Inim, dinle, sen bu Halypany gaty gowurýan diýen. Ýöne men ilki bilen şunu aýdaýyn. Men ony senden beter gowurýan. Hayran galaymaly. Gören üýtgeşik jogap beripdir. Bu jogaby olam geň alypdyr. O nähil beýle bolýar. Meniň hem şägirdi hem benni zahyry. Sen bolsa oň benni hem däl şägirdem. Sizin gurrun berşiňize görä beriljek jogap hökman täsin bolmaly. Şeýle de bolupdyr. Dogany intine garap, dinle, sen Halypany menem tanıyan, ýöne arymlaň ählisini bilmeýänligini we älemdäki bolup geçen hadisalaryň baryny bilmeýänligini bilýän. Ýöne bir zat ol anyk bilýän, ol adam hakykatdan parasatly adamdyr. Bilmeýän zat üçin ýa-da bolmasa görkezip bilmeýän keramat sebäpli men gözüm öňüne awraýyp eselmez. Yeri ondan soň näme diýipdir? Ýöne inim şunu ýatdan çykarma. Sen hemme zady bilýän Halypa benneti bolupsyň. Ýöne oňam bilmeýän bir zady bilen gawatlaşaýsaň, sen öňünde oň awraýyp ete gaçar. Sen içiňdäki söýgüňe nırk kesip satýasyň. Emma men bolsa oňa çäkli söýgüýüm berýän. Bu kysy bolsa munnaky paý nirede? Munnaky paý şu Salih. Dogany bolan söýgüsini ýagşy niýet bilen bolsa ýöne gymmat nırk bilen satypdyr. Bu täze bir goýypän bardanyň duýdurşymy? Awwa. Ýagşy niýetli bir kaka bize garaşýar. Onda ýola düşmek gerek. Seni çok özlüyorum karı. Seni gaty küýseň. Gaty küýseň. Wah, keşke senem biz bile bolsadyň. Keşke çağlarymyň bilim alyp, uly wezipeleri ýetenliklerini, awraýly adamlar bolanyklaryny senem görüp bilsedim. Yok, men aglaýanyma seretme. Biziň ýagdaýymyz gaty gowy. Çağlarym gaty gowy. Meni näsiri habar tutýarlar bolan ýöne jahanlar sag bolsunlar. İthasat olar bagtyar bolsalar bolýar. Günnüýüň haýyrly bolsun Ähmet ağa. Günnüýüň haýyrly bolsun Recep, beýilikmi? Senden bir zat haýyş edäjekdim. Neme? Meň oglum İstanbullu. Hukuk meselesinde bir az kynçylyk ötmüş. Onu sen oglum ýany bersem, oň bilen mahtap ýa nähil gorka. Näme üçin bolmaly Recep? Men çağlarym uly wezipeleri eýlediler. Hudaýa şükür. Adam gerçekliklerini bitirmediler. Biziň masalamyz eýledi. Hem akyllydyr, hem insaplydyr. Bir işi men kady bolan oglum oňarır. Sen näme derdiň ma orta bir hat ýaz. Galanda adalat etme. Allah ýalkydan Ähmet ağa. Yok, bolýarym. Sag bolun, köp sag bolun. Bolýar, sag bol.
Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Günlüğüňiz hayırly bolsun adamlar. Hayır olsun, günlüğün hayır olsun. Ne çektirdi çocuk? Vakt çağalar ne hili kötüdü, ne hili kötüdü. Yöne köseni gowurly. Feredin ha bir kadı bolla. Beyleketin bir günü gazenin pulup biz ömrümizde gadan bilmez. Gıydı da kulyer maşkalar var. Yağı bir pök geyye. Ahmet ağa çağalarını ya siz adam bulursun ya da men siz ya çağalam yok diye yürürdü. Gatı kezir adamdı. Doğunu bilenin bir neçil verterdi. Doğru edipdirdi. Çağırır avrayır ol beçdi. Ahmet Ağa'nın canını verekella. Keçirdiren boluyor. Ahmet Ağa'yar kova adam yoktur. Ahmet kaka selamun aleyküm. Ahmet kaka menden Allah'ın salamını kıskanıyam. Ahmet kaka. Kakam seni görecek diye. Men sen kakyň üstüne barman ogul. Eger görüp gelýände goýuň öýüdi gelsin. Ýagdaý gatagır Ahmet kaka. İn ýerinden hem turup bilen ok. Sen oň jigi sakyň. Ol sen doğunyň öýküň besedinni. Siz meni özümni goýjak ýa ýok? Ahmet kaka ýeriň çöp basyp ýatyr. Ya sen öz paýyň sat, bolmasa da kakamyň paýyny satyn al. Şu tarapda peýda segin. Geç çalyň goýunny. Men Hudaýa şükür pulum ýetäş däl. Men gotçaly ogullarym ma. Düşdüňmi? Ýöne Ahmet kaka 2 ýyldan merten olaň ýüzlerinem göreň o ahyry. Olar sen al boş intep ýörün guş kelle däl, düşýäňmi? İş aladalar wa. Olar gaty işli adamlar, işli. Bar gitdi kakyň aýt. Paýym satamok. Görüň utordy. 10 o yerler 14 ýyldan beri 10 kitçaly täýäp gurap ýatyr. Doğunmuşum. Ha, elbette on çağalır adam olup bilmede. Menkiler bolsa okudy. Nerden özüme üçün paý satyp çağalır degen reýin. Sen söyle. Sen maňa aýt äşem. Men inni näme deýin? Şunça ýyl dimdik durdum. Inni oňuňyna barp baş egeýinme? Öz paýymy oňa sataýynmy? Wah äşem pulum bolamorsa, oňa satýansam, oň paýyny özüm alardym. Ýerim çağıryn adyna geçirirdim. Soň orta olaram nipasy bolan toňlar gelip şu ýerde işlerler. Yahu Bu gaty gowy pikir. bu iyi fikir. Ondan soň olaram bärik has ýygy-ýygydan gelerler. Ben de onları Menem olar küýtäp bölmekden kutularyň. hemen haber. Men gowy der çağalara habar edeýin. Bende para yok. Men näme pul ýokman, ýöne olarda hukman bardyr. Her näme de bolsa, hemmeti işli adamlar. Amma da senin Men vermediğin görseler diýdiňmi generler. Hayır. He ýok. Iň gowy duýdansyz kapylaryny kakmak. Men geldim, men. Kakaňyz. Aýdy beriň ýaş. Aslan bir peti. Ha, bolýar.
Gidişin gaýdyşyny bile boldun. Alın. Hayırlı Yolumuz ak bolsun. Sağ olun. Uğur hayırlı ola. Nezip bolsa İstanbul'a. Gedirenci mi? Çağlarımı örmeye var yani. İşte Yine sağlam. bu Yakup. Bir Yakup. Ule daran müdürü bolluy. İktisat Iqtisadiyet bölümünü tordu. Bu Ömer. Ha bu orta Omar. Çok genç. Yaş başına qadı bolluy. Yönenni nipası olmanında känbat kalmadı. Bu Feride. Beferide Omar'ın ayalı. Bu da kız. Bu orta kıyıları İrem. Bak balam. Bu da kız. Bu orta kıydın. Onların çok- Olun çağlar bulmadı yöne. Ama çok- Maşkalaları katı koğuy. Bizim Bizim maşkalamı da akıllı da. Hem metin avrayla adam olup yetişti. Hem metine de kuvanyan, hem metine. Yaşayan yerler birbirini yakın mı? Yok. Her hayti öğünü şehrin bir burçunda öy tutunlu. Elbette hem metine veydip birden qarasılmadık toğuda etmek kıyın av olur ol yöne. Bizim maşkalamı seyreder. Bir başına vardı mı bar daha da yetişir. Benim İstanbullu memur yeğenim ma. Taksi sürüyen olmalı. Avo. On tap bilsen sana kömek eder. Menim soğurakcan ederin. Eğer istesen sen öňünden çıkar. Katı o olur. Köp sağ olun. Allah yalkadın. Sağ olun. Bolya, sağ aman varın. Yolun açık bolsun. Görgülü. Ne belli burada adın gidin uçup var ya. Aslında düşünmek isteyen adama ne evveli zat yoktur. Beýle bolsa düşünmek üçün näme etmeli? Dinle salih. Adamın nefsi iyidirli istigarda ulan iyine düşede gelir durur. Hakikatlar bilen yüzleşmeň deregini olary görmedik siren bolar. Beýle bolsa o görünüp duran zatlarym görüp bilmek, görünmeýän zatym näme belli zat bolar. Şoň üçinem adam oly her bir zada her bir nygmata Allah Taala göre baha bermeli. Nygmatyň içinden nygmaty bereni görmek bolýar da. Nygmat içinden nygmaty bereni göreniň teresi ýalňyz çekmez. Bolan zatlara artygam, kemem baha vermez salih. Görgülüň ýükü agyr diýseňizler. Onu alga da görüle az kem kömek et. Yanında yiyecek bir şeyler var mı? Kaka halafet. Çağılar. Aygül. Omar. Kaka kömek et. Kaka kömek et. Kädir. Sidi ol yerden çıkaracak kädir. Karaş. Kaka kömek et. Kakacan kömek et deydi. Getir elin ver. Elin ver. Kaka kömek et. Bolya hädir çağılar. Kakacan. Yakup. Yakup. Ya şöyle son kuduruluğa geldik. Bolya sağ ol. Bolýar. Ahmet ağa. Bana diyen oğlum. Hawo, men Salih Demir. Daim jaň etdi, sizi karşıla diýip aýtdy. Eger siz makul görseňiz, sizi ähli barmaly ýerleriňizde ekedeýin. Bolya oğlum sağ ol sağ ol. Yöne men sana öňünden aýdyn. Men kän puluma yok. Çağlarym ýagda ýerbetde ol yöne men olardan artyk masla torap biljek gel oğlum. Oň ziýany ýok. Esasa siziň işiňiziň bitmegi. Sağ ol oğlum sağ ol. Allah ýalkyn. Ne mezunu? Nime sen niren tordun? Men ýokary okuw mektebine guturup bilmedim. Tü ölüme. Öyle gat terbiyeli olun ekenin. Berekeli. Sağ olun meniň.
Salih oğlum, men Omar diýen oğlum hukuk bölümini aýratyn tapawutdan gutordy. İlk bilen ben şoň öýüne gideli. Durany salgyny örkedeýin. Ama Kardeşim kardeşim çaltırak bolsana. İş wagtyň kutormagyna bir sagat kaldy. Biriňi de işleňiz ok. Beýlekiňiň osasy dolu boş. Bolýa uýam ýollaşmaýar ger. Ol adam nerede gelip ýör? Ömer. Omar, giden yerinden wagty bile gelen oňay. İş wagty turup barýar. Adamlar terede o. Bolya geldim, ine geldim. Buyurun hanımefendi. Aydı ver uya. şunu verdiler. Yokordan şunu ýeberip goýberdiler. Jigim şunu ýazyp bersene. Bolya. Näçe bermeli? 1 lira. Yakup, aýtdym ha, onun hiç sada garaşam okdum. Ýöne olum öýüne geregini edinni. Okap köp adap çekdi. Ýöne menden hem ataýa geýen näler Gaçyp ejediň arkyndaky denerdi. Oho, iş wagtynyň tormony da kän wagt galmandyr. Wagt Alekcan oğlum, bir variantça qadiyetim yapyljaklar. Ey Hudaý, İstanbulyň ýolları da. Neme Salih oğlum, bıdıklışı kaçan torurka. Habar da Ahmet ağa. İstanbul sidinki bolsun, men öýde owam. O yerlerde adamyň ömrü doýa. Ýöne çağlarymyň işleri berdi da nämetçi. Ýöne size gedelençe gelýändirler. Ha, o elbette gelýärler. Ýöne olar gaty işli de. Näme bolsa da, wedipeli adamlar da. Alın, sağ olun. Günüňiz haýyrly bolsun, sağ olun. Ne gülüyorsun Omar näme öýdedin gülüp otýordyň? Babam Kakam ýadyma düşdi. Beýdip dama köýeli bolsa ýok diýädi. Pul ýa birden gazalmaly ýa-da döwlet işine girmeli diýädi. Häzir men şeýde oturan göräýse, ýaşyma başyma teretden ýenjerdi. Allah ömrüni uzak etsin. Men hukuk bölümini guturup kady bolandyryn diýe. Goýsana, görgüliň şu içinde nädip Allah gedip bildin. Ay burada atlar ettik de. Ýöne alamadyk bolsam, men ýüdüme de seretmezdi. Häzir men şu bolup oturuşym göräýse, o meni oğlu hasap etmez. En başgalamynyň awry ýere dökersin diýädi. Ini bizim bu bolup oturuşymyzda näme erbet ýeri bar? Elbet ýöri ýok boly. Hudaýa şükür, ýejek çöreğimizi maňlaý denimiz bilen gadanýat bolýan. Ýöne şunu kakama da düşündirjek bolla. Şu ýaly ulawam alypdyň bolýan ýöne adam bolmandyň da. Ahmet ağa, azajyk habar edin bolýarmy? Ýol häzir açylar. Açıldı. Ana şükür Allah ahir açyldy. Han Salih oğlum, qada gatrak bas, qadiyet yapylmakka şu ýerde boljak bolaly. Hadi Han Salihcan oğlum, bol basymrak. Ahmet ağa, men hem elimden geleni diýen. Teret, häzir bol. Allah. Ey Allah can näme bolýar? Dikkat et. Öňüňe teretde ho. Babam. Ey vay kakam. Babam. Kakam geldi. Haçtı den onu çelik girmeni yol verme. Ve işte. Ine hemme tuturdy. Buyurun. Alın. Sağ olasın. Günlüğüňiz haýyrly bolsun. Kime bak? Kimi gözleýäňiz ýaşury? Oğlum, qady Omar ertekin sorak geldi. Men Omar qadyň kakasy. Nime? Omar kady gitdi. Bugün işlerek irek sordu bolin gitdi ödi. Ana gördüňmi? Oňa ýetişip bilmedik. Yer bolýa da olmanna. Bolýa sag bol. Günlüğüňiz haýyrly bolsun daýy. Öýüne gidäýil onu. Hay Allah can. Biz İstanbulda garaşylmadyk soğuda metip bolany. Ýör ani, ýör oğlum, ýör gidelim. Hay Allah. Allah yalkasam. Hay dostsan, sen kakaň Hasana seni beýdip ağırlap bedirini diýen. Kakam sen tanamayan adamın değil. Yalanam bolsa şu üstünlükleri goňup ýaşap ýör. Şoňa. Eyvah. Şoňa, ey Allah can men derre Feride bilen eremi tapmaly bolýar. Onu görüşürüz. Ey Allah can. Ýetçi, bugün bazara gidelim mi? Elbette gidelim idim.
Ececan bilýän men bugün matematikadan 5'lik aldym. Berekella gyzym. Kaka, Gyzymjan nähili ýagdaýlar? oňat kakacan. Umar, sen berde näme işleýän? Bugün sen günüň däl ahyry. Feride, senin bir haýşym bar. İstanbul'uňyz özüňizde netip etdin. Yer bolýardy. Hudaýa şükür öýe tapdyk. İnşallah öýdedirlerle. İnşallah Ahmet ağa, inşallah. Oh kaka. Kaka, Oğlum, fidine el kuýdapdyr. bu nähili garaşlymy soğut. İrem, atan geldi. Ilga, ilga. Ata, Gyýdym. atacan. Tügelim gör näil ulalupsyň gyýdym. Gorgunmasyň gyýdym. Bu meýagdaýlan. Hoş geldiňiz daýyjan, gelin. Hoş gördük gyýdym. Ine, bowluň ady Salih. Men İstanbullaky ýoldaşym. O meni şu ýere çenli getirdi. Gel Salih, gel. Yok sağ olun. Men erteri ýerden gelip Ahmet ağany alyp giderin. Giýçäňiz rahat bolsun. Bolýanly ýoluň ak bolsun, tag bol. Oňa hakykati görkezmek üçin biraz garaşmaly bolarmy? Durmuş biziň istegmede görä aýlanýan nädir? Ol sarha aýlaýanyň hikmetine boyun eğmek gerek. Dogry aýdýaňyz. Ýöne men käwat howlukmaşlyk edýän. Hikmet öwrümini sebäplere baglap öýrän bolsa, maksat çaýyny çykmak üçin baskançaklara gedekli gedegine basyp çykmak gerek. Ýogsa, Ýogsa hikmet öz hökmüni ýerine ýetirmez. Maksat dogry bolmaly. Maksada barýan ýolda ulanýan usulumyzdan bir kimsi bolmaly. ýagny Mevlam görüliň neýler? Neýlese gözel eýler. İremjan da taňa. Sağ ol atacan. Men gyýjagadym. Bar hany özü toňdaç. Bar özü toňdaç. Ataň taňa urban boldum gyýdym. Sen bir uniwersitete gir. Ataň taňa onuň näme alyp berjegini görerdin. Men gyýdym ilçi bolar, ilçi. Bilki başga bir zat bolmak isleýän bolaýmasyn? Yok gyýdym. Maşgalar ilçi merek ahry. Be, ilki ýakyn öňüňizde kim ýa aýulumka? Kaka, ilki aýgylyň oýnaýdy. Yakup iş sapar bilen daşa ýurda gitdi. Haçan geljegi belli däl. Garagolu Feretdeni. Dünýäni edip çykdy. Berekella, berekella. Aýul göçüpdir. Maňa oň talagyny bererdiňe. Howwa bererin kaka. Omar, ağın geçen ýerde Halili beripdir. Goýsan aý. Munça wagtdan soň o näme gerekkä? Ekin ýerdäki paýyny ýa sen sat, ýa da maňa sataý diýipdir. O da kaka. Senin paýyň satyp goýberenni. Iň bolmany Halil peýdalanarda. Näme üçin oglum? Men çağlarym makka näme üçin ýeriň gaýmagyny oň oglary imelmişin, ha? Men satyn aljak. Omar, men bir ýere şonu gürleşmäge geldim. Jemlenşip şu ýeri satyn alaýsak diýen. Şeýdem owa da hatyga ýygy bar gaýdarsyň. Sen nipas bolmagyňda kän wagt galmady. Neme kaka? Biz bir kärhana bilen gürleşdik. Täze öý aljak bolýar. Yani o yüzden Şoň üçinem häzirçe beýle zat etmek bizim üçin kynrak şeýle däm Feride. Daý başga bir zat ýetin gelýärmi? Tag bol gyýdym, tag bol. Toýly urut bolsun. Bolýa onu. Men olmasa Yakup'tan alaýarna. Her näme de bolsa oň ýagdaý baryňyň kydyn gowrakdyr. Sen elbetde kadasyň welin. Hawa jenap kady. Men ukun tutýa. Men ýerde ýataýyn. Men taňa ýer görkezdim. Bolýa oğlum, bolýa. Han onu giýjeň rahat bolsun gyýdym. Allah rahatlyk bersin. gel baba. Gel kaka. Men taňa gaty boýsanýan oğlum. Men goç oğlum.
Sağ ol kaka. İyi geceler. Giyeceğin rahat bolsun. İyice rahat boldun oğlum. Baba, Kaka. ya ben sana- Eger men kadı bolmadyk bolsam, yani basit men bir işim yönü olsa- köjü bir işim bolan bolsa, O zaman şonu meni görüp boysan ormudum. Bar, iyice rahat boldun. Oňa Allah atlar pikir edip kelleň artma. Bar. Sen men oğlumsyň, men. Biziň maslahamyz akyllydyr. Sen halylyň owady işi aladyk diýip ýörüne teretme. Bar hani, iyice rahat boldun, bar. iyi geceler. Giyeceğin rahat bolsun kaka. Kaka kömek et. Çağılır. Kaka aşak veret kaka. Kaka halas et. Aýgul, Omar, Kaka kömek etsene. Bolya. Kakacan, kaka kömek et. Kakacan. Kaka. Bolya çağılır. Häzir sizi çıkarjak, häzir. Kakacan. Korkmaň, siz halas etjek häzir, korkmaň. Kaka. Kaka. Yakup. Yakup. Allah'ım Ey Allah can. sen koru çocuğu. Çağılır mı ödün oru? Ödün oru Allah can. Omar ona haçan aýtmakçy bolýan? Hiç kaçan. Onunla biziň aýrylşak bolup ýörýärmiz. Kakaňdan haçan seni gidilär taklajak. Muny haçan seni beýdip taklap biler nöýdi? Eşitiriyen ho. Onsuzum bäri 40 ýyldan bir O gedek ne gelýär. hili? Kakaň her gede İstanbul'a gelende sen meň ärim bolan boljak ha? Yeni bir gedek finans göreli. Omar, biz aýrylşýar. Çünki seninle kakaňa kimdiň aýdarýaly ýürek ýok. Çünki sen gorkak. Gorkak bolanyň üçinem bu durmuşda ne gyýdyma ne de maňa peýda berjek hiç zat edip bilmediň. Ne yapayım? Men näme deyin? İş şertlerini düzeltmäge tinanşyp bilerdiň. Gyýdymyzyň gelejegini has gow etmäge tinanşyp bilerdiň. Men egnimdäki ýüklerin käbirlerini alyp bilerdiň, ýöne etmediň. Kakaňa menem özüňem bolşýaly görkezip bilmediň sen. Beýletsem gaty ynanardy. Yalanlarda begenýänçe käşke hakykata gynata gow bolardy. Görel hani Yakup Hasana sen gidilip bilerkäňiz. Sakın ha. Yakup. Ya kuň başyna gelen belalar eşdäýse. Allah sakla wursun ölür. Meňinle mundan köp yalan sözläsim gelenok. Nire? Ejemiň ýanyna. Kakaňy den soň maňa habar edersiň. Menem ödüýüme gelerim. Men ondan kakama näme diýeň? Şu güne çeni näme diýen bolsaň ýene de şonu ýersiň de. Yalan sözlersiň de. Ya ben Men beýdesim gelen ok. Meňem. Ömer. Ömer. Omar, Ömer. Omar, Ömer oğlum. Omar oğlum. Oğlum, bütün bu da gece giyce şu yerde yattın mı? uyuyakalmışım. Yatıp galayıptırın kaka. Çağalar nerede? Çağalar. Kaka. Feride iremmek vakti. Neyse. Bolyada men işime içmelim. Sen zürücün gelmedi mi? Talih mi? Eğer gelir o. Ana, eyyam geldi. Bak ne Gör ne el akıllı olun. Okumamış. Gat akıllı olun. Oka bilmendir onu yönettik ölümün gatı tertipli. Günaydın. Erteriňiz haýyrly bolsun. Erteriňiz haýyrly bolsun. Hoş geldiňiz. Kaka mamsa garaşy oturdy. Hoş geldin oğlum. Erteriňiz haýyrly bolsun. Bolya sağ olun. Wak kaka yine bir kun galaý melekiniň. Al ne? Aýgulun salgysy. Mıyıkmançılın gıyıtkı soğudur oğlum. Çağalır salamayt bolya mı? Sizin üçün yeri alacaktırım. Meni attan çıkarayman. Ýatdan çykaryp boğam kaka. Bolya onu sağ oturun. Siz de Sizem tagamanca barın kaka. Alo. Alo Aygul.
kakam geldi. Häzir size bar ya. Sen taýarlangyň bomy? Seret men jaňa denniň maýdaýmygyny? Men sen salgyňy berdim. Sizinkiler tiýagata etdiler dämi näme? Bolya. Bolya görüşür, bolya, sag bol, sag bol. Evet amcacığım. Hawa Ahmet ağa ine geldik. Şükür çok. Çağalarımın şu güllerini görködenine şükür. Talih oğlum görýän mi? Gıydımın ýaşaýan ýerini görýän mi? Gıydym. Gıydym. Ay gülüm balam. Kakacan, sen nereden çıktın? Bu nähil garaşylmadyk sowut? Şeýle boldy da gıydym. Gaty güýdäm soň gidip şulary garaşylmadyk sowut edäýin. Nähil begenenmi sen sorama? Onda da müýdüýe közüm otýurdum. Nähil gowy bolaýdy. Wah gıydym men taň aýdypdym. Gıydym meni görse gaty begeler diýipdime? Ýöne Salih oğlum sag bolsun. Assamballa elim aýagym bolaýdy. O bolmadyk bolsa öýüň beýlen zat tapyp bilmezdim. Hani içerik girseňizler aýag üstünde durmaň. Hani girelýär? Haýş edýän geçin. Ne kadar güzel bir Gıydym şey. öýüňde gaty gowy keni. Oho. Kakacan, Ferit ap bol. O gullanlar gaty gymmat. Bolya. Geçin. Aman Allah. Ey Allah can. Çağı var ekeni. Kakacan, haýş edýän şu ýere geçip oturuň. Şu ýere. Ay neme? Kakacan bugun şimyň çağaty. Bir näsagy bardy welin maňa goýup gitdi. Nähili ejek çağı ekeni. Söweleme ýaşadyn boldum. Ýollaşyň näil gıydym? İşleýärmi? Oňşýarmy? Ýok Kakacan. İşleýä welin ýöne şu wagt ortaýagata gitdi. Men gitmedim. Näme üçin gitmedim? Çünkü ýok wagty işleri men feredýän. Ýöne gıydym saňa kyn bolanokmy? Hem işler hem bir öýüň hojalygyny aýlamak. Üstesine de goňşuň taňa çağagyny goýup gidipdir. Näçekde Kakacan? He, aslında bir hyzmatgerimiz bar. Ýöne oňa da bir günlük ruhsat berdim. Ay garaz bir mydar edýänne. Ederdiň, men akylly gıydym. Ederdiň. Salih oğlum görýänmi? Näil tertipli, näil ajaýyp çağalanma. Hawada men maşalama şeýle çağalar gelişýärdi. Biz töwerümiziň näil iň awraýl maşalat bolsak, çağalarmam ine şuň ýaly şäheriň iň gowy ýerlerini ýaşaýan awraýl adamlardyr. Görýänmi? Kakacan, berde näçe wagt galjak bolýaňyz? Ýalňyş düşünmäň. Hyzmatkäri ýygyna çağıraýdan makam diýdim. Ýok gıydym, ýok. Oň ýaly köp boljakka. Wah canam. Balajygym. Görten guçuňa näil gowy gelişdi. Edilteň öz çağaň ýaly boldy. İnşallah Allah Taala maňa öz agtymy görmek netip etsin. Size minni gaty giýjä goýmaň. Ahmet ağa menni gideyin. İrden kulloşun wagtymy sen almaga gelerin. Siz azara galmaň. Sag bol oğlum, sag bol. Maşallah. Tügeleme. Gecesinin işi gaty köpellöýdän. Bu çağazyk gecesinden aýra düşse ağlamazmy? Bilmedim de, inşallah ağlamazlar. Kızım. Gıydym. Ağın geçen gedek halyly beripdir. Hamza kakammy? Gowdugyny. Näme gowy? Mellek ýerini maňa satyň diýe. Mellek ýerini halylyň adyny geçirjek bolýar. Ýöne men çağalarmaky näme üçin ýerden halyl peýdalanmamış, ne? Menim jemlenişip şu ýere alaýdyk diýdim. Näil görýän gıydym? Neme? Kakacan, şu günler işlerimiz gaty gowy däl. Men ýollaşymdan pul sorap biljek gel. Azajyk garaşsak bolmazmy ka? Täze bir işe girjek bolýar welin. Bolar gıydym, bolar, elbetde. Men pulu Ýakupdan soraýar. Her näme-de bolsa oň işleri gowy. Sen gıynanma balam, gıynanma. Bolýa da, men ýataýyn gıydym. Ertir ýertirjek.
Eger sana kıyın bolmasa başucumda saat kurup koyaly, giyjek alaýmaýyn birden. Bolýa kakaja. Giyjek rahat bolsun gaýdym. Tenkem. Günaydın. Erteriňiz haýyrly bolsun. Erteriňiz haýyrly bolsun. Ahmet ağa garaşýan ul ýönünde wagt bar. İsteseňiz sizi gitjek ýeriňize äkedeýin. Şeýseňiz gowy bolardy. Şeý däýin. Meniň. Teşekkürler. Sağ bolun. Size mazara koydum da. Diýäni ýok. Çağan ejetiniň ýanyna gitip barýaňyzmy? He? Çağan niýen ejetiniň ýanyna gitip barýaňyzmy? Yok, beýle del. Näme? Ay. Ayt balam. Ne diyorsun? Gürleýämi? Yok, entek del. Gürläne o keni. Wah canam. Sen ne hili iyicecik. Ne hili gowy iýsiň var. Şeýle diýäňmi? Näme diýen? He? Sen näme diýdin? Ýene bir gedek diýi hani, eşitdiňizmi? Näme diýen eşitdiňizmi? Eje diýdi, eje diýdi. Balajygym, balajygym. Maňa eje diýdi. Birinji gedek gürledi. Bilýäňizmi? Bu çağa aslynda menki. Men çağam. Onu atasyna näme üçin aýtmadyňyz? O görgüli agtygynyň bolmagyny nähil arzu edýärdi? Aýdyp biljek gel. Çünkü eğer meni taşlak gitti. Çağam bilen ýeke galdym. Çağam ulartmak üçin 5 lira pulumam ýok. Köçede galdym. Ýöne bu kösenç kaçan açenli dowam etmeli. Iň bolmana çağam bir halaf bolsunna. Şoň üçin meni balamy çağalar öňe bermek ýüregime dügdüm. Şu wagtym şo ýere barýan. He, bu inni size samtykla çiýaly görner. Ol öýde ýaşaýan adamyň bir pulu bolmazmy diýänsiňiz. Ýöne ol öý menki däl. Men ol görýän öýüňiziň bakjasynda kepede ýaşaýan. Men ol öýde hyzmatkär bolup işleýän. Netibäme başlyklar gebelenje gitdiler. Kakam şeýdip akşam alyp galdym. Näme üçin kakaňyz beýdip allap alyp O galýaňyz? ne hili? Näme üçin kakaňyza öz ýagdaýyňyzy bolşaýaly aýdaňyz ok? Hemme zady bolşaýaly. Sizem dogunluňyzym. Siz onu nereden bilýäňiz? Embeňiz şeýle bir göz görteli ýalan söýleýäňiz bolýan ýöne kakaňyz Ahmet agamy görüp bilen ok. Ah, dogry görüp bilen ok, gaçýa. Kakam azda kende tanansyňyz. Bizim gowy ýerlerde ýaşaýanymyz bilen ne hili ulýanlygyny gördüňiz. Bize ula adam bolun diýip sargardy. Çağılygymyzdan bäri biziň gatawra ile maşgaladanyňyzy. Şoň üçinem biziň hem gata akyllydygymy we şoňa görä hereket etmeligimizi, okumagymyzy, gowy ýerlere gelmegimizi, möhüm adamlar bilen bile bolmagymyzy şo gaýtalar durardy. Ýöne hemme zat göz görteli. Hiç imidiň hem oň diýen adamy, oň diýenler ýaly gözipel adamlar bolmadyk. Siz oň ýanyna dogurçyly bolmalymy näme? Her näme de bolsa, o siziň kakaňyz ahyry. Sizi şu bolşuňyz ýalym gol gowy görüp biler. Gowy görüp bilmez.
Ol adamlara biz hakkında gurrun verip yaşaya. Ondan ol gatı garrady. Hakikat aýtmaň oňa da bizde hiç ili peýda degmez. Hatta oňa ziýan bermegi mümkin. Men pikirim çoğulu ýolunyň ağırlanyp ýörmegini halamaz. Siz meni çağıly röýnüň ýana taşlasaňyz kömek etdiňiz bolar. Peki. Bolýa da. Buyurun. Gelip düşün. Ýene bir gezek sag bolun. Size de azar bolun. Estağfurullah. Men sana näçe çeyrek aýtdym? Ýene de betli etjek mi, ha? Etjekmi? Näçe çeyrek söz berseňem ýene de betli edýär. Ýok bol gözüň öňünden. Hanım, Ya, işin mi var? bu ýerde işiň barmy? Kimi görmäge geldim? Yok. Hiç ili işim yok. Yok. Allah Allah. Ey Allah can. Nerede kaldı? Oğlun niye de gelip yok? Yirek çıkayıptır ne canım şu. Oho, wow, sağ ol, dur. Zaman gelmiş. Salih oğlum niye yetip gelýän? Yahu ben Be, men bir teýlige haýt kapynyň ýerinde. Allah Allah. Ey Allah can. Evladım, Oğlum, bir şey o neme näil gidip bolýar? Bir owadan jaý bolmaly. Bilýärmi? Men gyýdym şo ýerde ýaşaýar bolýyn. Daý, siziň gyýdyňyň ýerde ýaşaýany men nerden bileýin? Ey Allah can. Evladım. Oğlum, men gyýdym öýünü gözleýän. Ağla saýdym edýän. Şeýle owadan howlu löý bar. Siz oň nerdedigini bilen bokmy? Oho. Onu sen baýsyňam. Hudaýa şükür, aç däl, ýalaňaç däl. Ýöne bir aç. Anyň pullaryny tüýşür berik. Bizim karnımızdan doysun. Durun oğlum, beýtmeň, durun. Hani bal. Kapçyny goýber, oğlum beýtme. Berik. Durun. Men sizi tutduýarym. Men oğlum kady, ol siziň hemmeňizi tutsaňa atalar. Men oğlum siziň işinizi görer. Bu çöpçü Gyýdym öýüni şu köçetip ýana bilmek mümkin. bakar mısın? Neme başlawyň? Ben kızımı Men gyýdym öýüni gözleýän. bahçe için Howlu löý. Yani Edil köşk ýaly. Biliyor musun Sen sen orayı? o ýeri bilen okmy? He, sen şu gapdarlagy köçede kowla diýendiň. Şu ýerden gitseň 100 adam töwere ýöreseň öňden çykar. Allah'a şükür. Allah ýalkadyn. Ağda sanırın öýdüp ýüregim ýarly. Üstesine kapçygyma mowrladylar.
Bu adamın gözü yaman tanış görünýär boluy. Ay yok, nereden tanaýyn? Gözümde äýnegim ýok. Ata. İrem, Atacan. gıydım, agtyjagym. Görýäňmi gıydım? Ayallığının öýünü gözläp ýörkäm, siziň öýüňizi tapaýdym. Yönü uyam uyu bu töwürükde değil ahri. Onu seni berdin emiş diýen. Näme üçin öýe barmadym? Kakama garaşan. Eseň öýde ýokmy näme? Bugün kakamın günü. Yönü henide men Almana gelmedi. Mektepde garaşan ul yönü gelmedi. Men ecemin öýüne geldim. Ejeň öý, kakan öňi mene gıydım, hiç sada düşünen nälerin? Ay kakamın gününe. Kakam bilen boljak. Wah, gıydım. Ejeň bilen kakan bile ýaşanokmy näme? Kakan bilen boljak diýmeň näme? Men ecem bilen kakam ayrılışdy. Kakam indi biz bilen ýaşanok. Sen bilen okdunmy? O nähili? Näme üçin? Ecem kakama gaty gaharlandy. Tögüşdiler. Soňurda ecem ayrılışak diýdi. Ýöne näme üçin? Näme üçin beýtdi? Ejeň oglum ýaly akylly, işli aladary, ary namysly adam näme üçin taşlady? Bu haçan boldy gıydım? Bilmedim. Epesi wagt boldy. Bar bir köp sevişýärdiler. Mudama bir-birine gıýgyrşýardylar. Kaka, sen bir yere näet geldin? Ne konuştunuz? Taň bilen näme görleşdiňiz? Hiçdat. Taňa garaşýanymy aýtdym. Olam näme üçin diýip sorady. Menem ecem bilen aýrylşagyňyzy aýtdym. Siziň köp gıýgyrşagyňyzy aýtdym. Kaka, çynymy aýdýan garaşakdym, ýöne wagt bolmady. Kaka, seň ýagdaýyň gowmy? Çek elini. Fırsat olmadı. Wagt olmady diýdiň näme bolýar? Bana yalan söyledin. Kakana yalan söyledin, şeylemi. Ýöne kaka, men başga çärem ýokdy. Aýdarym bolsam gaty gaharlanardyň. O durmuş kurup bilmedim diýsem, muňa inanyp bilmezdim. O bilýän ýalňyşdym. Ýöne şeýle bolmagy sen istedin. Yalan söylemäge sen bizi mejbur etdiň. Yalan söyleyen ağız görýän ýaly üstüne meni münekerleýän. Ey samsyk utançsyz. Çekil ýok golundan. Gözüm görünme. Kaka, Allah'ın hakkı üçün bir dinle ahri. Başarıp bilmedim. Durmuşu beýle dowam ettirip bilmedim. Ayalym bilen aramyzdaky meseleleri çözüp bilmedim diýen borsam, meni şonda da gowy görermidiň. Şonda da o baň içinde oglum diýip öňürmidiň. He, öňürmidiň. Dogryny aýdan bolsaň bir zatlar ederdik. Kaka. Çekil ýandan. Sen ýaly kezabyň sözüni dinlemenem. Gydymdan gelýärmi, eşitýärmi? Elbet bolar. Ne yapayım? Indi men näme etmeli? Gydym, näme edenim gördüňmi, he? Nereye gitti? Nire gitdik ha? Nireler dağdaşıp yörünü kim bilýär? Indi bulu şeherin içinden kakamy nireden tapar kak? Alo? He, Omar sen midiň? Ya çok Yaman kötü bir yervet oldu, zat babam boldy. kayıp. Kakamyzy yitirdik. Ne? Näme? Senin evin orada mı? Sen öýüň ýanynamy? Üf, neyse. Bolýala, yüregim ýarylypdy. Ne? Näme? Her şey öyle. Himme zady bildimi? Yapma Näme? ya. Demek çok Diýme kızgın. gaty gaharlydyr. Tamam neyse. sonra Bolýa da konuşuruz. onu soňgurlaşýar. Nerede şimdi sen Sen onu oň söyle. şu wagt nirede diňini aýt. Tamam abi. Bolýa doganjan. Tamam, hadi Bolýa gidelim. onu sag otur. Abimlerin Doganmyň oradaymış. öýüniň ýanynamşyn. Ama abim Ýöne çok doganma kızgın gaty olduğu için gaharlananyň çekip üçin gitmiş. çykyp gidipdir. Bolýa. Men onu ulagym bilen derrew taparym. Sağ olun. Köp sag bolun. Ben bebek Men berde çakalak çaga sandım. bilen galmaly bolýan. Bulunca babama Kakamy hemen tapanyňyzdan bana soň getir, ne gaýrat edip derrew berik gelin. Bolýa. Ahmet amca. Ahmet ağa,
Kıyna bollu bolin yönü sen ahır taptım. Hani yor, kıydın katı aladalanını sana öyde garaşya. Beyle qaharlanır yal näme boldy? Omar maňa yalan söýläpdir. Aýaly bilen aýryşypdyr. Rol yapmışlar. Bile ýaşaýan ýaly meni alapdyr. Ahmet ağa gynanmaň. Gözlerim sulandı. Änem bolmadym gözüm ýaşaýar. Kırıldı gitti. Olam döwüllü. Benden Men bir ýerde ýalňyşlyk goýurdum ki. Neden Bu oglun maşgalatyny näme üçin taklap bilmedik ki? Äňiň ýakynyn görkezýärmi ýa-da daşdan? Bilmedim de. Ýanymda ölçege bolmaly. Ha, Çok iyi. Gaty gowy. Gidip barýakak äneňe malar. Şu pulum ýanyňan Ýok oglum, ýok. al. Birden gerek bolaýsa. Ýok, beýle zat bolmaz. Bolor bolor. Soňra zaplaşır Ahmet ağa. Ahmet Hani amca. Ahmet ağa. Hani ýör. Seni kıydım oyuna gideyin. Ben de yalancı. Men ýyle ýalancı bolup galym. Obada görenme gaty gowy ýaly bar. Gaty agdy bir ýaşar diýip gürrüm bererdim. Neyse ki Kovda kızımdan değil. yana hiçbir kaygı. Gyýdymy gaýydyp oturmaly ýerdim. Men balacığım, hanın ne? Kakam babam. Çekiliğimden Fransızdan gelen gullanım dur mu ka? Siz bir hafta Vay Fideyem geleydiniz mi? Öýe ogry giripdir boýdum. Sen näme ýatyp galdyňmy? Yönü Necat ağa. Hani her Buna şey seret hemme de ýönkütýärlay ogry ýerine at ýok. Yok, öýe ogry giren o agry. Men sana çağın bu ýere getirme diýmedim mi? Haklısınız. Dogry aýdýaňyz. Ama Yönü berde köp galmaly bolamsoň, boýuk gaýdarýaly ýer tapmadym. Wah, gahardan ýaňa ýüregim çaltam urup başlady. Dermanymam gutardypdyr. Bar derew dermanhanadan derman alyp gel. Bolýa. hadi sene kızım. Agyr çaltyrak bolsana. Bolýa, häzir çykýan. Häzir. Buyurun. Merhaba. Salam. Kızıma Men gelmiş. gyýdym ýanyna gelipdim. Siz jogry söýdän. Düşünmedim. O bebeğin Çağan annesi ejeti olan- bolan jogrysy siz bolmalymy? Siz ýalňyş geldiňiz öýdýär. Siz kimi gözleýäňiz? Siziň gyýdyňyz kim bolar? Aýgül. Bu ev Böý olmalı. onky. Yanlışlık olamaz. Ýalňyş bolup bilmedi çünkü düýün agşam men bärdim ýykmançylykda bolmak. Görlemini? Bular kim ediydim? Öýe ýeti aýgulun kakasy. Giýirsem bolýarmy? Gaty ýadadyň beli. Ha, yok. Bir mut. Han tur. Hezillige kenay. Ekünü sekaştalyk edip ýerimize ýerleşipdirler. Diýmek gene de adaçyk eglenen bolsa, köçede näçe ýeňi ýol bar bolsa, hemmesini öýe ýygyna jyk eken. Hamide näme boldy? Men bu zatry düşünem oklu. Näme bolar öýdýän? Aýgul hyzmatkär. Öýüňe ýeti ýaly bolup eýemtirepdir. Üstüne de owada kakasyny çagyrypdyr. Vay! Mihman jaýdak men İrandan getiren ýoran çöklerem ýadylgy durdy. Hemmesini iş gaýtdy. Dur, bir min haýş edýän, bir min. Aýgül bilen ýollaşýdy ýaşanokmy näme? Siz şo çağan ejetselmi näme? Vay nämeler bolup dura. Men hiç sady düşünmedim. Bu tampyky nämeler oýlap tapdyr. Eğer onu çagasy bilen taşlap edipdir. Menem nefsim agyryp iş aldym. Şu howlak kep beni verdim. Başyma şu musallata bir terede. Gelsin entek bir oň içime bir terek. Kaka. Babacığım. Kakacan ötünç doğrayan. Men beýle bolmagyny islemeýändim. Yalançy diýsänim. Çağan getireniň adyal ötesine de kakasyny çagyrypdyr. Gaýdyp şöýe aýyňy tekaymy. Inni bolsa ýok bolun gidin. Näme derdiňiz bar bolsa daşarda çödülsün. Kaka. Haýş edýän bir mut dinle, haýş edýän. Babası Maňa gep düşünürjek bolma.
Kaka aýdyp bilmedim. Sen gaty gynanarym kaň öýtdüm. Ay ol, indi ondan go bolmy? Üstesine bolar bolup adamyň öňünde min bar abry mere döküldi. Meni özgünüme goýun meni. Oň bu pul veren gowalaydy. Ol bizinkilerden has gowup çykdy. Edil okulu da atla däwelin ýöne gaty edepli bolan eken. Taksi, dur. Taksi, dur. Edeplik bey. Edeplik başladı däl. Hey adam amr kakyny yalan sözler. Dürümen geçin pedatlydan. Näme boldy garry? Näme gahyrlanýaň? Sen sorama oğlum, sen sorama. Sen sorama, menim aýtmaýyn. Gıýdym yalan çiňir bolup çykdy. Onu eğer taşlak edipdir. Ul oğlum aýaly bilen aýrylyşypdyr. Men oda barmam ýok. Kiç oğlum niýede getip ýöründen belli de. Töweleme garry seni de başgala hawara ekeni. Gaty dagyny her haýdy bir ýerde. Sen näme diýäň o, näme diýäň? Men masalam näme kim barmyş? Men masalam ýaşaýan ýerimiň mertebesi belendiň awraýly masalasy. Bolly. Şeýle awraýly bolandan da kim näme etip bermeli der. Takla ology, takla diýän. Geljek ýerimizde etdik dur. Ay garry näme gahrany? Menen başgalaňa da atdymydym, özüň gurrun beren adyň aýtdym meni. Bu diýeniň içinden jogap bererdiň. Sen bilýäň şonu. Men oglum kady. Sen işiň öldürjek ine görerdiň. Sen men awraýly masalamny näde dil ýetip bilýäň tamsyk. Borhow näme etseň şona däldiňmi, näme mi? Tertipli diýedip tamsyk. Wah Omar. Wah aýgul. Meni ne günlere sallaňyz? Ne günlere? Alın. Sağ olun. Günnüýüň haýyrly bolsun. Günniň haýyrly bol. Oğlum bana deret. Kadı Omar çynka. O ýerinemke. Ya yerinde bolsa kyn görmen maňa oň otugyny görkezene gaýrat. Daýy. Ol nime? Ol Näme? Ýene näme boldy? nime daýjan? Omar nime? Nime? Ol kim? Ömer mi? Ol oturan Omar mı? Sağ olasın, iyi günler. Amca şimdi işim var. Ya şuraya şu vat işim var. Sen biraz karışmalı olacak. Şu yerde oturun. Amca otursana. Otursana ya şuraya. Şu aradan yap tenka terit verecek ha. Baba. Kaka. Maňa kaka diýme. Baba dur Kaka dursana köşüş. Kaka gel şu yerde otur. Sana hem daha durrun verecek. Omar, maňa näme gurrun berjek? Näme gurrun berjek? Maňa başga sözlemedik, näme ýalan sözüňiz bar? Baba. Kaka. Degme maňa. Öýber gitjek, başga näme gurrun berjek? Yakup bardak ýalan sözlermi? Yakup. Şu Yakup mu? Yakup Kaka, şu. Kakacan. Yakup. Kaka. Yakup. Yakup. Kezzaplar. Daýy. Kaka, kömek et kaka. Çağalar. Kaka, aşak teret. Kaka, halat et. Kaka, haýyş etýän. Kakacan. Ayul, Omar. Kaka, kömek et aýdy. Häzir barýan çağalar, häzir. Kakacan. Kaka, kömek etsene. Häzir çykarjak, häzir ýekejegim. Çocuklarım. Çağalam. Maňa näme boldy Salih? Maňa näme boldy? Men bir ýere haçan geldim. Ahmet ağa bir hepde töwre wagt boldy. Sizi bu ýere çağalaňyz getirdi. Sizin ýürek agryňy tutupdyr.
Ençe müňden bäri dermanlaryň täsirini uklap etdiňiz. Yine ne Gerini nähil yalan söz getirdiňiz he? Kaka bu gezek sana yalan sözlemäge gelmedik. Kaka biz sen ýanynda bolmak üçin geldik. Diňe şoň üçin. Çok geç kaldı. İyice galın. Meni öz günüme koyun. Rahat bırak. Öz günüme koyun. Size Men pide gelmeň diýdim ahary. Salih, Salih, sen miydin? oğlum sen midin? Şu haline. Men bu bolup oturşyma bir teret. Men Ahmet Ertekin. Bütün ömrüme maşgalamyň nähili gowy masaladygyny, nähili agdy bir bagtyar adamlardygyny düşündirmäge tynançdym. Maşgalamyň awra bilen öwülnüm. Ýönünni Ama şimdi hiç il tanamayan adamma oğlum diyen. Salih, bu maňa gelişýärmi Salih? Ahmet ağa, adam öz saýlandyklarynyň netijesini gören okmu näme? Salih, o nähil beýle bolýar? Men näme çağlarymyň yalan sözlemegini, şunça ýyllap meni arlap örmeklerini arzu edip bidim he? Arzu edip bidim. Siz muny elbetde sizden näiltiňiz? Ýöne belki olary şeýitmäge mejbur edentiňiz. Öz halan adamlary bolmagyň deregine olar siziň isleýän adamlaryňyz bolmagy synanşandyrlar. Onsoň başarman soňlarym maňa yalan sözläpdirler-de, şeýlemi? Aslynda olar sizi gynandyrmajak bolup muny gowy niýet bilen etdiler. Ýöne ahyryna yalan söz yalanmalýar. Olar sizi ağladylar. Eger men olary beýle dogry tanmak bolsam, belki de olar garybyrak ýaşardylar. Ýöne emelsiz beýtat bolmadylar. Şeý diýjek bolýarmyň. Şeý diýjek bolýan Salih. Owa kaka. Salih şey diýjek bolýar. Bolýar. Gaty gowy, gaty gowy. Aydaly bizatlaryň bagyryna men günäkärmişim. Onu Yakup näme? Yakup men tebäpli kadyetiň öňüne aýlanyp görme. Ha? Bu mana howa kaka. Omar näýli? O näýli? Kaka. Yakup sana bay boldum diýen sözüni goýa görçek bolup köp synaşdy. Ulu gally. Sana pul berdi. Ýöne birden işler bulaşdy da. Ýöne sana hakykat aýdyp bilmäni üçin gardyna pul alyp başlapdyr. O näýli? Yeri inni näme orka? Kaka sen onu gören wagtyň oň soňky gezek kadyeta barýan günüdi. Azatlyga çykar welin. Ýöne ol puluň aşagynda näme edip çykjagyny bilemok. Näme de netijede o pulu ýygyna bermeli bolar. Ýöne näme edip? Babacığım. Kakacan, sana ençeme ýyldan soň belki birinji gezek dogrymy aýdýanlar. Bu ýere sen üçin geldik. Bu ýerde sen bilen bile ýaşamak üçin. Kaka biz seni gowy görýär. Hakykatdan hem gowy görýär. Ýöne senin bizi bagyryňa basa, biziň ata-babalarymyzyň awraýly bolup bolmanlygyna, maşgalamyzyň akylly bolup bolmanlygyna garamazdan bagyryňa bas atajan. Salih. Gel oğlum. Sen meni ýene bir ýere ýakıtmeli boldum. Aýtmadyk bolsak gowy boldy. Gaty gynanny. Ama birimizin aýtmamyz gerekdi. Hemmemne diregim sen aýtdym. Sen näil pikir edýäň bizi bagyryna basarmy? Bilmedim de. Belki öňküsinden hem gowy görür. Kardeşim Doğanım bile bir ovada ýaşaýasam öli.
Ýöne 14 ýyldan bäri oň ýanyna birinji edek barýan. Hawa oglum birinji edek barýan. O näme beýle uzaga çekdiripdiň? Ay näme üçin ýadyma şonok. Yer üçin dawa etdik. Men ondan öýkeledim. Olam menden. Bu öýkelemede 14 ýyla çekdik. Sen pikirin öre meňe diýen işim dogrymy? Ahmet ağa, Peýgamberimiz öýkü barada näme diýýädiýsene? Bir adamyň musulman dogonun öýkelep gezmegi 3 günden geçse halallädir diýýär. İki musulman gawatlaşar. Olaň her haýdy ýüzüni bir tarapy vurur. Ýöne olaň arasyna gowsy ilki salam berendir. Gör men näil köp ýalňyşypdyr. Gör näil köp ýalňyşlyk edipdir. Ahmet ağa, möhüm bolany pek ýürek bilen eden ýalňyşymda düşünmek dämi näme? Onun soň ol adam şo bir ýalňyşy gaýtylamajak bolup eline baryn eder. Hoş geldin. Ağam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş gördük ağam, hoş gördük. Otur. Sağ ol Ali. Ahmet kalk otur. Otur Ahmet. Ben hata yaptım. Ağam, men gaty ýalňyşypdyr. Sen öňde, çağalaryň öňünde, hemmelerin öňünde ýalňyşlyk edipdirin, ýalňyşypdyr. At awraya kogulaşyp, sen öňüňe de gaty degipdirin. Mehmetcan, bir kicicek gowy ululup sana düşmanlyk etdi. Kızım Men tekepirlik edipdir. Inni bolsa men biçäre, gyýdym saat bilen ýeki galypdy. Oğlum orada bölüme mutor pülmeni. Maşgala durmuşam gowy bolmany. Aýryşypdyrlar, eline 5 lira da ýok. Mehmet, Yakup bolsa tutulganydy. Hemmemedem ýalňyşyp bilýär. Menem eňe bolup durmakdan ýüze uraýmydym-da. Eger men gelip sen gapyň kakkan bolsadym, belki şu wagt bidirek getirip bermezdik. Menem sana agalyk edip duýduran bolsam, bir iş beýle bolmasa bolmazdım. Ahmet, men sana ne edip kömek ederken? Ne edip kömek edeýin men sana Ahmet? Ağam, yerden özüme düşen paýymy sana bermäge geldim. Bolýa enim, bolýa. Ahmet, näme etmeli bolsa men taýýar. Men seni bilýäne. Sen madama pek yürekli adamdyň. Tawa. Omaryňam, Aýgulyňam, Yakubyňam gülýaly adamlardygyna ananýan. Senem maňa anan, menem saňa ananam Ahmetcan. Kaka! Kaka! Aýgül, men gözüme görünýärmi? Yok, bu hakikat. Kakacan! Gyýdym. İrem. Hoş geldin. Feride hoş geldiňiz. Hoş gördük. Feride, Omar kakaň nähili? oňat, inni ýaxşy. Sen özüň nähili? Sen näme üçin berip geldin? Näme üçin geldin? Inni kakaňdan gorkmaýanyň üçin, mundan beýlägem ýalan sözlemeýäniň üçin, ýene bir gedek durmuşymy düzeltmäge seňinşip bilersiň oýlanyň. Belki inni nähili görünýäniňe dälle, kimdiňe üns berjekliň üçin, men bilenem, gyýdyň bilenem has gowy ysnaşyp bilersiň. Baba. Kaka. Baba. Kaka. İremcan, Feride gyýdym. Hoş geldin. Çağalar. Salih meni häzir bir ýere ýakdyr. Soň gaýtyp geljek. Men gelýänçe mi içeri gidäýmen, bolýarmy? Kaka nire? Dur entek. Siz menden näle men sizden hata aldaljak. Men sizin kakaňy da aky. Ýöne kaka sen ýaragysyz ahry. Eger bir zat bolar. Allah'ın ruhsat bilen hiç adam bolmaz. Üstüne talihim men ýanymda. Siz alad etmeň. Kakaňyza ilki Allah Taala soň bolsa men göz gulak borun.
Oň gozy yüreğiniň ýadamalygy üçin bu uzun ýoly has gysga deli. Ahmet ağa, geldik. Yaman salt ellikle oğlum. Görýän weli ýönkü ýyjym gaýdyp gelýän ýaly boldy. Bu ýol meni hiç şiýli adatmady Salih. Bu parayı al. Al, şu pulları al Salih. Bu şirkette Şu darada Ýakubyň başlygy bolmaly. Onu tapda şu puluňy ber. Bu pul oğlumyň şol adama bergiti. Çağamyň arasynda durmuşa başlap bilmek üçin hiç kim ondan närazy bolmady. Ahmet ağa, siziň ýanyny bolsaňyz Allahyň eradasy bilen arasy Abril durmuşa başlap biler. Iň mühim adam şo dämi näme? Hawa Salih. Näme iş etse şonu etsin. İstese diňe garnyny doýurar ýaly pul gazansyň weli ýöne esasat arasynda ýaşady. namuslu bir hayat sürmesi. Salih. Sana bolan berýim näet bererken. Sana olan borcumu nasıl Allah ödeyeceğim ben senden Salih? münkerim razy bolsun. Allah senden Münkerim senden razy bolsun Salih. Ahmet ağa sezenim. Hadi acele et. Han onunla tijen oğlum. Entek başladı etmeli işlerimiz kene. Hawa, Şeyli değil mi? hawa. Hudaýa şükür. Allah bize bu günlere murkezdi. Hawa, Ana nahatlarım geldi. sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ olaydın. Gerek gel sağ olaydım. Yakup oğlum. Yakup. Yakup. Geldik Ahmet ağa. Geçmiş olsun. Geçti vurdun. Allah Sağ düşürmesin olun. bir daha. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Olya sağ olun. Baba. Kaka. Baba. Kaka. Men Beni affet. meni bağışlamajaňy bilýän. Beni artık Menini gowy görmeýänligiňi bilýän. seni yıllar. Men seni ençemeýle bağladım. Sana ýalyn sözledim. Beni affet. Meni bağışla diýip biljek gel. Gepleme. Konuşma daha Köp fazla. gepleme. Dinle beni. Maňa gulak as. Belki de ağırlanmagy men özüm islendirin. Kaka. Sen daha çok Sen ol wagt gaty kiçikdin. ilkokula yeni Ýa-ni başlangyç mektebe gidip başlapdym. okulu pek Mektebi sevmem. şeýle bir halagam baran okdum. Belki de benim Ol men sebäplem bolmam mümkin. okula gitmeye Seni bu mektebe kadar gitmäge mejbur edendigim üçin. Seni Seni mıtama aşağıdaky teýligiň içinden alyp gaýdýardım. annenin arkasına Gaçyp ejen arkadynda gidenirdim. bir gece Bir gün akşam siz ýatanyň soň canım ayalym Pahyr maňa kakasydy. dedi. Hiç Sen hey oýlanyp gördünmi? belki de bu Belki bu çağlar seni isteyen adamdan olmak isteyen nelirler? Belki başka işe girip başka yolunu yöretleri gelýändir. Bu da tarakta oynanyp gördünmi? o gece Ol gün akşam Ayşan göwnüne degitdim. ne yazık ki Ýöne şonun 30 ýyldan soň anladım ki ejeňiň dogry aýdanlygyny düşündim. 30 ýyldan soň. az önce Sen näme? Ýa-ni seni urar öýtdim. Ullukan adamy. o kadar Menden şoňa gorkam. benden Menden gorkma. Men sizi menden gorkmagyň üçin näle? Meni gowurmagyň üçin ulartdym. Düşünýärmi? Kaka. Bala. Ýöne kaka. Men sana ýalan sözledim. Hemmelere de ýalan sözledim. Sana da. Töwrüňdäkilere de.
Inni bu zatlar näde düzedip bolar, näde? Cemlençip ağdı verişler. Adam her hili wedipede bolsa da ol adamdır. Esasat öz avrayn taklamak. Önemli olan Esasat yakınlarından başlap hiç kime ziyan vermeyen yaşamak. Men munun gynantagam 75 yaşında soň öwrendim. Ýöne sizin öňüňizde gatken wagt bar. Menden razy bolar musyňyz? sonra öğrendim. Ha? Ama siz Menden razy bolar musyňyz? bana hakkını helal Menden razy bolar musyň? Benden razy kaka, men senden razy. Balam, Hadi gel bakalım. han ýörenme. Kardeşlerim. Doganlarym saňa garaşýar. Annen Eceňem. bak Ayşe. Teret äşem. Baksana Sen ýanyna kimler getirenme Teret? Gördünmü? Äşem, men çağalarymyzy getirdim. Sana men ýanyma ad gelýärler diýipdimi? Ýönünde beýle bolmaz. Inni olar hemişe men ýanymda bolarlar. Hep burada kalacak. Äşem, Yine hep birlikte ýene olacağız. hemmemiz bile bolarys. Sonunda Ahir bir masala bolup, hakykatdan baý, hem de güýçli bolduk. olduk Ayşem. Ahiri, Tam bir ahir bitew bir masala bolduk. şükürler. Allah jany 100 000 şükür edýän. Sağ ol kakacan. An ha çora oda geldi. Togowy. Sağ ol. Evet. Howa. Elin özüň dert görmesin, çorba gaty bolupdyr. Bolgaydym bol. Garaşyp oturma. Sağ ol. Sağ ol balam. Kakacan, näme boldy? Burada gerekmi? Ýok, ýok, hiç adam gerekkä. Ýöne Teret'ädim. Hemme zat düýüşdenim owy. Hudaýa şükür, maşgala ahir bagtyna gowuşdy. Bagtyar bolup bilmek Allahyň berenlerini yerine ulanyp bilmäge bagly. Öz nebitimiziň uğruna eden işlerimizi mudama puşman edýär, şeýle dämi? Hawa, her bir yaradylan zat özüne berilen zadyň berilen ölçegine görä gowdur. Ahmet ağa hem öz çağalaryny bu hakykata göz ýetirdi. Allah onu şeýlelik bile o dünýäde aýagyna çolaşşak dudakdan halat etdi. Nä hili gowy? İnşallah her biri o dünýäde bir-birini goltga berirler. Mevlam gördük neyledi, neylen bolsa gözel eyledi.